Erelerini güýçlendirýär. Ýurdun içinde bu kesele garşy görüşmek üçin keselhanalar taýýarlanýar. Ilatyň gyzgyny köpçülikligiň barlanýar. Ýurt ýolagçylar üçin halkara howa gatnawyny ýatyrmandan soň indi ýük gatnawyny hem tokdadýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary häzirki wagtda ýurdun keselhanalarynda koronavirusly hastalary bejermek üçin taýýarlygyň alınıp barylýanlygyny habar berýärler. Keselhanany koronavirusa garşy ýokunç keseller hastahanasy edip ulanarlar. Häzirlikçe bu resmi taýdan aglan edilmedi, emma lukmanlar taýýar bolmaly. Şeýle-de keselhanalary boşadyp diňe agyrlary galdyrandygy aýdyldy. Ähli edaralarda adamlar ellikli ýörýärler. Planda operasiýalar soňa galdyryldy diýip habarçymyz Saglygy saklaş edaralaryndaky namdar çeşmelerine salgylanyp 1 aprelde habar berdi. Azatlyk radiosyna taýýarlyk geçirilýän taky keselhanalar mälim, emma biz öz çeşmelerimiziň gizlinligini üçin etmek maksady bilen olary agzamakdan saklanýarys. Azatlyk radiosy bu barada Türkmenistanyň Saglygy saklaş ministrliginden maglumat alyp bilmedi. Şunlar ýurdun jemgyýetçilik yerlerinde, ýollarynda ilatyň gyzgynyny barlamak boýunça köpçülikliň çäreleri geçirilýär. Gararsyz neşirleriň maglumatlaryna görä, käbir regionlarda ilatyň gyzgynyny barlamak üçin olaryň öýlerine hem barýarlar. Türkmen News neşirine görä, Mary welaýatynda daşary ýurtlardan noýabr we ýanwar aralygynda dolanyp gelen ýaşaýjylar hasaba alınýar. Migrasiýa gullugynyň wekili Lukman we öý dolandyryş edaratynyň işgäri üç bolup öýlere aýlanýarlar we adamlaryň saglyk ýagdaýy bilen gyzykdanyp olaryň gyzgynyny barlaýarlar. Gyzgyny ýokary bolan adamlary karantina salýarlar. 31 martda Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy häzirki wagtda paýtagtda barýan ýollarda awtologlary barlayan gözekçileriň Mary welaýatyndan barýanlara has uly üns berýänligini aýdypdy. Barlyk geçirilende hemmeden soralýar kimiň Marydan gelýänligi, kimiň şol ýerde ýazga duranlygy we soňky edek şol ýere haçan baranlygy diýip habarçymyz aýdýar. Emma barlykçylaryň Mary welaýatyna näme sebäpden has uly üns berýänligini anyklap bolmady. Türkmenistanda koronavirus sebäpli mektep kanikullarynyň möhleti uzaldyldy. Aprel aýyna bellänen medeni çäreler şol sanda 10-njy we 11-nji aprelde geçirilmeli Gollywood'un saatları atly konsert ýatyryldy. 1 aprelde Reuters agentligi Türkmenistanyň öz giňişliginden ýük gatnawyny wagtlaýyn tokdadýanlygyny habar berdi. Ýükleriň alınıp barylmagy şol sanda tranzit geçirilmegi tutuş apreliň dowamında çäklendirilýär we hiç kili ýeňillikleri göz öňünde tutmaýar diýip Reuters Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň dokumentina salgylanyp habar berýär.